Türkmenistanda pagta ýygym mövsümi dowam edýär. Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň tutuş kollektiwi nowatlaýyn pagta ýygyma ugradylýar diýip Türkmen News neşri 16 oktýabrda habar berdi. Maglumata görä Balkan vilayatynda ýerleşýän bu iri karhananyň işgärleri Serdar şäheriniň demirgazyk tarapynda ahal vilayaty bilen serhetlerleşýän ekin meýdanlaryna ýeberilýär. Pagta smenasy 10 gün dowam edýär. Olar azyk we ýaşama üçin yer bilen öz-özlerini üçin etmeli bolýarlar. İşgärleriň köpüsi pagta ýygymyndan pul berip sypmagy has gowy görýärler we kadrlar bölümine 300 manatdan tapşyrýarlar. Porta aýlyklar pes köpler üçin bu pul aýlygyň ýartyndan köp, emma pagta gitmek, şol ýerde iýmitlenmek we ýaşamak has gymmat düşýär. Şonuň üçin portuň işgärleri pul berip pagta mejburlugyny halat bolmagy has gowy görýärler diýip Türkmen News neşri habar berýär. Maşgalanyň ýeketek eklenji bolup ol pagta ýygymdan sypmak üçin pulu tiz tapyp bilmedi we pagta gitmek kararyna geldi diýip neşir öz çeşmesine salgylanyp portuň bir işgäriniň ýagdaýyny görüň berýär. Ol öýüne gara ört, horhomsy, mörmöjekler tarapyndan persala bolup geldi. Ol diňe çörek we suw bilen oňuşmaly bolanlygyny, hut meýdanda ýatanlygyny, yerli ýaşaýjylaryň öz öýlerine ýygymçylary muht goý bermekden ýüz öwrünligini görüň berdi diýip neşir habar berýär. Maglumatda ekin meýdanlarynda adamlar üçin ýöneki oňoýduklaryň ýokdugy, olaryň öz hajatlaryny atdylarda berjay edýänligi sowa düşmek, medisina kömegi ýaly ilkinji zerurlyklaryň gürrüňiniň hem ýokdugy bellenýär. Balkan vilayatynyň özünde pagtanyň ekilmegi 2014-nji ýylda resmi derejede ýatyrylypdy. Türkmenistanyň ketkilen döwlet planyna görä şol 1 milyon 50 000 tonna hasylyň ýygnalmagy göz öňünde tutulýar. Türkmenistan pagta önümçiliginde mejburi zähmete ulanýanlygy sebäpli halkary guramalarynyň we günbatar hökümetleriniň tanqidine eý bolup gelýär. Marynyň demirýol edarasynda işçilerden pagta üçin dilden görkezme esasyna 40 manatdan pul ýygnalýar. Mary vilayatynda dowam edýän pagta ýygym mögsüminiň fonuny vilayatyň çägine hereket edýän döwlet edara karhanalarynyň işgärlerinden häkimetleriň ýygym üçin dilden görkezme esasyna pul ýygnamagy işleri hem dowam edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy 16 oktýabrda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Mary vilayatynyň demirýol uloglary edaralarynyň işgärleri pagta üçin dilden görkezme esasyna özlerinden ýygnalýan puldan nägili bolýarlar. Deponyň demirýol işgärleri pagta üçin özlerinden pul ýygnalmagyndan nägili bolýar diýip Maryly habarçy maglumat berýär. Ol agdalyan demirýol edarasynyň slesarlaryndan hem de maşinistin kömekçisi kärini işleýän işgärlerinden 16 oktýabrda işgär başyna 40 manatdan pul ýygnalandygyny habar berdi. Onuň sözlerine görä özlerinden dilden görkezme esasyna mejburi ýagdaýda pul ýygnalmagyndan nägili bolýan Maryly demirýolçylaryň arasynda pul tölemäge derek pagta ýygma çykmaga razy bolýan raýatlar hem bar. Ýöne habarçy vilayatyň demirýol edarasynyň işgärlerine salgylanyp beren maglumatyny ýol başçylary pagta meýdanlaryna pagtanyň ýokdugyny, şol sebäpden işgärleri ýygyma mejburi çekmäge derek olardan pul çöpleýänliklerini aýdýar. Demirýol edarasynyň başlygynyň işgärleri aýtmagyna görä vilayatyň çäginde ýerleşýän beýleki döwlet edara karhanalarynyň arasyna her işgärden 200-300 manat mösbörüni pagta ýygym üçin pul çöpleýän iş ýerleri hem bar. Habarçynyň maglumatlaryna görä özlerinden pagta ýygym üçin mejburi pul ýygnalýan demirýolçylar aýlyklarynyň onsuzam azlyk edýänligini aýdyp şikaýet edýär. Türkmenistanda her ýyl pagta ýygym mögsümine büdjet işgärlerinden pul ýygnamak tejribesi azatlygyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä bu ýyl güýçlenip dowam edýär. Halkara hukuk guramalary Türkmenistanyň pagtaçylyk puwdagyny mejburi zähmetden peýdalanylmagyny tanqid edýärler. Bu ýyl Mary vilayatyna pagta ýygym mögsümine resmi derejede 11 sentýabrda girişildi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar bilen baglykda Mary şäherinde ýokary sınıf mekdep okuwçylarynyň kafelerde, barlarda, restoranlarda we toý mekanlarynda işleýändigini has köp görse bolýar diýip Azatlyk radiosynyň Maryda habarçylarynyň biri habar berýär. Mary şäherindäki kafe barlaryň ençemesinde okuwçy gyzlar mekdepden soň ofisiant bolup işleýärler. Şeýle kafe barlaryň iki sanansy şäheriň Bawman köçesiniň urunyna ýerleşýär. Okuwçy gyzlar we oglanlar toý mekanlarynda hem işleýärler. Mary
şäherindäki toý mekanlarynyň aglawy köpüsinde okuwçy oglanlar we gyzlar ofisiant bolup işleýärler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş olan habarçy 16 oktýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä okuwçy gyzlar we oglanlar kafelerde, barlarda ýa-da toý mekanlarynda saat 15:00-dan te 22:00 çenli işleýärler. İşberjiler olaryň gününe ortaça 40 manat töleýär. Kafelerin we barlaryň eýeleri okuwçy gyzlaryň ýaşyna seretmeýärler. Olar köplenç okuwçy gyzlaryň diňe görküne, owadanlygyna seredip iş alýarlar diýip habarçy kafe barlarda işleýän okuwçylara salgylanyp aýtdy. Habarçy mundan ozal kyllarda şäheriň kafelerinde, barlarynda ýa-da toý mekanlarynda kämillik ýaşyny dolduran ýaşlaryň işlendigini aýdyp, munyň soňky aýlarda gözeýlen täze tejribedigini hem bellidi. Şeýle dol okuwçy gyzlaryň we oglanlaryň okuwdan soň ofisiant bolup işlemegine olaryň enatalarynyň hem garşy däldigini, sebäbi gün güzerany kyn maşgallaryň muňa goşmaça gazanç çeşmesi hökmünde garaýandygyny aýtdy. Enatalar eklenç kyn okuw eşigini düzedip özüne gerek pulu tapsalar bolany diýerler diýip habarçy belledi. Azatlyk radiosyna Mary şäherindäki kafelerde, barlarda ýa-da toý mekanlarynda işleýän okuwçylaryň ýaşlaryny we olaryň hepdede takyk näçe saat işleýändigini anyklamak häzirlikçe başartmady. Şeýle-de okuwçylaryň zähmet işleriniň olaryň mekdepdäki okuwny dowam etmäge päsgelçilik döredýändigini ýa-da döretmeýändigini hem anyklap bolmady. Türkmenistanda çağalar mektebe 6 ýaşynda başlaýarlar we onu ortaça 17 ýaşynda tamamlaýarlar. Türkmenistanyň zähmet kodeksini tasdiklamak we güýje girizmek hakyndaky kanunyň 23-nji maddasyna laýyklykda zähmet şertnamasynyň baglaşylmagyna ýol berilýän ýaş 18 ýaş diýilip kesitlenilýär. Şol bir wagtyň özünde bu kodeksiň 60-njy maddasyna laýyklykda 18 ýaşyna ýetmedik şahslaryň zähmete çekilmegine iş wagtynyň gysgaldylan dowamlygyny bellemek bilen zähmet şertnamasyny baglaşmak arkaly ýol berilýär.